Türkmenistan'ın devlet yolbaşçıları Ulihemdeki Berdi Muhammedovlar. Men 75 yaşlı garaşlı jurnalist Sultan Açilova indi size 4-nji gerek gözlenýärin. Siz ataly ogul, meniň godalky edem çykyşlarymda goýan meselelerimden bir degişli netije çykargym kaňyr diýsem, gaýtam siz jinayet üstüne jinayet edip bize arkaýyn ýaşaýyş bermeýärdiňiz. 1998-99 ýyllarda Haramzada Sapar Murat Niýazow ikiňiň saglyk pudowynyň işgärlerini stat kemeltmelere düşürmeňiziň netijesinde 36 ýaşynda medisina institutyny üstünlikli tamamlap hüner edinen ýani ýoldaşym Açilov Akmuradyň saglygyna uly zeper ýetipdi. Gurbanuly Berdi Muhammedow şol wagtda sen Türkmenistanyň saglyk ministri wezipesini eýelep, hünerli lukmalary şol handa meniň ýani ýoldaşymy işde goýup, onu agyr hassa hala salypdyň. İşsizlik aladasy onuň ýanyny ýere beripdi. Ol senden eginde höküminde haray sorap baranda sen onu hatta kabul hem etmändiň. Şondan soňra ol aradan çykandan soň onuň öz eli bilen çağalar üçin guran 2 gat plan jaýyny bir kanun ýumrup onu tekirläpdiňiz. Siziň edýän haramlyklaryňyz barada meniň metbugatda çykyş edip başlamagym bilen onuň mazarynyň taşyna aýlanan demir gözenekleri tozdurup soňdyňyz. 36 ýaşly oglumy ölüme teklediňiz. Birinji topara degişle maýyp oglumyň awtologynyň aýnalaryny döwdürip 2017-nji ýylda oňa uly zeper ýetiripdiňiz. Häzirçe şol jinayatyň üstü açylman gelýärdi. Emma siz bu jinayaty täzeden dowam edip, ýene-de onuň awtologynyň aýnalaryny döwdürdiňiz. Soňky jinayatyň hem üstüni açmaga seniň polisiýa işgärleriň özünde gaýrat tapmadylar. Sebäbi olarda adasy jinayaty açmaga hem ukyp ýok. Olar diňe seniň oterýärňizi goramak bilen polisiýa degişli awtologda etrapçylaryň içinde aýlanyp, çilim çekýän raýatlary saklap, olary gorkudyp 100 manata çelip para alýarlar. Olaryň bar bilýän işleri şi, olar jinaýat açmagy ukyply däl. Olar video kameranyň aşagynda edilen görünip duran jinaýaty hem açyp bilmän. Tersine bu jinaýaty batyrmak üçin olar ikinji bir ýaşaýjy tarapyndan goýulan video kamerany ýaşaýjyny aldap açdyrypdyrlar. Hemde doğruluğuna düşen jinaýaty video kameranyň ýazgysyndan öçüripdirler. Hamana ýaşaýjyň öňünde mobil telefonlara pul salynýan terminaly döwüpdirler. Ondaky pul ogurlanypdyr diýip ýaşaýjyny aldap, başga bir jinaýaty aktarýandan bolup, onuň video kamerasyny açdyrypdyrlar. Hakykatda mobil telefona pul salynýan terminala hiç bir zeper ýetmändir. Ine siz özüňiziň şeýle jinaýat etýän polisiýa işgärlerini we watany goramagyny edip inanýarsyňyz. Olar watan gorowçylar däl, olaryň özleri jinaýatçy. Olar diňe siz ataly gorap bilýärler. Jinaýatyň üstüne açmagy olarda ukyp ýok. Siziň polisiýa işgärleriniz köçelerde gelýän adamlar gorkudyp olardan para alyp haram gazanç etmek oňarýarlar. 20-nji sentýabrdan bäri edilen jinaýatyň üstüne açyp bilen oklar. Sebäbi bu jinaýat ataly ogul Berdi Muhammedowlar siziň görkezmäňiz bilen edildi. Hiç bir zada, hiç bir işe dahaly bolmadyk. Maýyp adamynyň awtologyna härisinde zeper ýetirip, ona azar berip, onda näme kastyňyz bardy? Siziň hudaýyňyz ýokdur. Siz Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, hiç kime azar bermeýän, gedip gören bir maýyp adamy böýdüp kösemezdiňiz. Ona azar berilmeginde soňra soragynyň boljakdygyny siz düşünmeýän bolmaly. 2017-nji ýylda onuň awtologynyň aýnalaryny döwdiren şol wagtda içeri işler ministri Mülküf hemde Milli howpsuzlyk ministri Bayram olar gündeme gitdiler. Meniň maýyp ogluma azar berýän indiki ministrler, indiki polisiýa işgärleri, ýürüýte gullugyň işgärleri siziň hem şol gün başyňyza geljekdige iki uşgydyr. Siz Hudaýy ýatlamýaňyz. Gurbanuly, meniň ýany ýoldaşymda belki seniň bir köýen aryň bardyr. Şol sebäpden sen onuň maşgalatyna azar berip gelýärsiň. Egerde beýle ýüregiňiz köşeşmeýän bolsa, alymda şol maýyp oglanyň awtologyny otlap diýenim. Men sizden şondan başga hiç bir gowulga garaşmaýan. Senin haramzada yallaklaryň Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri meni köçede bir näçe urdurdular. Elimden kamera aldylar. Meniň üstümden velosiped sürildi. Meniň öýüm ýykyldy. Siziň edem bu jinaýatlaryňyz barada men sana bir näçe arda şikaýetler bilen kömek sorap ýüp tutan halatymda da sen olaryň birden birisine hem jogap berip bilmediň. Sen özüň edem haramzadyçylyklaryny düzeltmäne özüňde ihtiýar tapmadyň. Gaýtyp bilen üstümde gününden jinaýat artdy.
Menin de 17 yıl beri özümün yumurlan jayıma derek berilmeli ipoteka jayını hem alıp bilmem. Senin para horlaryň derarly kösönüp kaldım. 2023 yılın 18 noyabrynda Jeneva şäherinde maňa gowşurulmaly Martin Engels fondunyň baýragyny almak üçin senin wedipe önenin yallaklaryň meniň jaynowatymy almak üçin Jeneva şäherine baýrak almaga gitmekden ýüzegürmegimi talap etdiler. Men bu talaba boyun bolmanymdan soňra meniň 17 ýyllap garaşan ipoteka nowatym köýdürildi. Senin wedipe önenin yallaklaryň Milli Howpsuzlyk ministri Atagaraýewiň ýolbaşçylygynda şäher häkimi Gandimfa maňa jaynowatymy bermerlik barada görkezme berip onu köýdürdiler. Aşgabatyň howa mendilinde migrasiýa gullugynyň işgärleri Milli Howpsuzlyk ministri Atagaraýewiň görkezmesi bilen biziň biometrik pasportlarymyzy bilgaslaýyn raýaladiler. Toňra bolsa, siz pasportlaryňyzy çeýerde saklapsyňyz diýip bize töhmet atdylar. Bu zatlar bilgaslaýyn edildi. Bu zatlar siziň görkezmäňiz bilen edilýär. Emma siziň wedipe önenin haramzatlaryňyz barıp Jeneva şäherinde Ýewrotaýywyň, Brüsselde Ýewrotaýywyň adam hukuklary boýunça komissiýasynyň öňünde açylylar öz pasportyny çeýerde saklapdyrlar diýip ýalan maglumatlar berip, senin wedipe önenin adalatçyň Jeneva şäherinde adam hukuklaryna jogap berýän wekiliň Wepa Hajiýew, Daşary işler ministriniň orunbasary Mehri Bäşim we daglar ýalan sözläp, bütün dünýäni aldap, bize töhmet atyp, biziň biometrik pasportlarymyzy zaýalandyklaryny boýun almadylar. Siziň wedipe önenin adamlaryňyz hem edil özüňiz ýaly ýalançy kebaplar. Size ýallaklap wedipe alýan haramzadalar bolsa, giýje undi sizi öwüp, warsa gaýdymlar bilen, warsa çykyşlar bilen ilaty bizar edip, olar sizden silah serpaý alýarlar, wedipe alýarlar. Gutoran türkmenler size yallaklayan yallaklaryň derdinden türkmeniň tohumynyň gitmegine az galdy. İlatyň garyp puny barada, ilatyň tozyarlygy barada, ýurduň çökýärligi barada orta çykyp, ýekeze söz aýdyp bilen aksakal galdymy? Siz hemme zady bilýärsiňiz, halkyň tozyandygyny, ýurduň çökýändigini bilýärsiňiz. Emma bu zatlar siz bilmezlige, görmezlige salýarsyňyz. Garynja garagynda, gurbaga saz bilen töhbetde diýişleri ýaly, siziňe özüňiz şady horamlykda döwran tursaňyz bolýar. Halkyň bolsa tozgunçylykda, milletiň ýarty daşa döwletlerde iş gözleginde ýygyp ýörler. Olaryň çagalary, aýallary ýerinde ýetim galýarlar. Güzerany aýlap bilmeýän, gara günde galan adamlaryň özüni helakleýärleriniň sany artýar. Ýurduň genarlary, ejirlerimiz, naçarlarymyz bir döwüm çörege dar bolup, daşa döwletlere gidip, Türkiýanyň, Iranyň, başga döwletleriň baýlarynyň hyzmatkary bolup, gulçylykda gelip ýörler. Näme sebäpden? Daşa döwletleriň genarlary gelip, seniň Türkmenistanyňda hyzmat eden oklar. Siziňe ýalan sözleýäňiz, han seniň işçilik pasobiýasyny bermek baradaky kanunyň ýurtda kimdir bir işçilik pasobiýasyny aldym diýdimi? İşçileriň sany hasaba alındymy? Goşunyň tozdy. Ýylda bir ýere garaşdyrlyk bayramy diýip, köni tehnikalaryny renklep, parat geçireniň bilen, goşunum bar diýip öwüneniň bilen ol goşun bolmaýar. 2 ýyllap goşunda gullyk eden eskerlerden elinde ýara tutup görmedik eskerler bar. Oğan terhedawat terhedinden talibalaryň ýurda ayak basmagyndan hawatyr edip, sen olara yaranmak üçin insanperwer kömek diýip, härisinde haryda urada otyrdyň. Öz halkyň agdyndan kakyp, un, çörek, ady önümlerini iyidi üzülmän urada otyrdyň. Siz öz janyňyzy, teniňizi şeýdip goraýarsyňyz, ýurdy şeýdip para berip goraýarsyňyz. Siziň oğan halkyna berýän kömekleriniz ol insanperwer kömekden, ol yaranjanlyk, ol parahorlyk. Sen öz halkyň çörek tapman otyrka, sen halkyň agdyndan kakyp, ýurtda bar bolan azyk önümleriniň bahalaryny ýokarlandyryp, halkyň hasabyny sen oğan halkyna azy önümlerini iyi berýärsiň. Milletiň bolsa aç. Şol sebäpden milletiň ýarty daşary ýurtlara gidip otyrlar. Türkmenistanyň saglyk pudagyna tegisli hünärli lukmanlaryň, medeni ministrligine tegisli telewizionyanyň işgärleri berýän aýlagyň bilen gün gören aýlap bilmän işlerini taşlap daşary ýurda gitýärler. Siz bolsa, diňe özüňizi öwdürmek bilen bu zatlary görmezlige salýarsyňyz. Siz şizofrenlikler bu zatlardan habarsyz däl. Siz bu zatlardan habarly. Emma siziň diňe öz günüňiz geçse bolýar. Oğanyň ýurtdaşyna gelen talibanlaryny yer ýüzünde bir döwletden ikrar eden ok.
Emma dolar yurda çağırıp harat terpa yapmak bilen yine de halkın adından kakıp olara haritvarını uğradıyardılar. Bu edermelikde, bu insanperverlikde, bu korkaklıq, öz ilatın ağzından kakıp uğunun çörüğünün bahasını 4-5 sefe yukarılandırdın. Bazarlarda 1 manata satılan yumurtkalar 2 manata, toğuk etler 21 manattan 35 manata. İlatın gündelikleri urbanan azık önümleri, ösümlük yağları, toğuk buğdayar haritlerinde gıçılığa döndü. Vilayetlerdeki harbi bölümlerde işleyen harbi işgärlerin zay üçünçülüğü yeterlik değil. Oların den yardı, kireyne zaylarda yaşayarlar. Oların alyan aylıklarının belli bir bölümünün harbi bölümlerinin avattayış işlerine. Harbi bölümleri barlamağa varan barlaçıların ağırlarını yapmak için çıkarılan çıktıcılara. Yine de yaşayan zaylarının kireyne tölemeli bolyandıklar için oların çağılarını eklemeye aylıklarının yetmeyendir aydırlar. Yurt içinde kim bilen sohbette sordum. Yurttan çıkıp gitmen aladasında. Emma sen son kuvartlarda dışarı yurtlara gitmeyi isteyen rayetlerini göğüvermen başladınız. Siz milletinizi iş bilen üpçen edip bileniz o. Aylık bilen üpçen edip bileniz o. Nem için ilatın yolunu kesiyardınız. Olar uçar biletler için, vize çıktıcılar için ulu berge battıyarlar. Emma siz olar yoldan alıp kalıp köseyarsınız. Radyoda, televizyonda varsakı goşgular, varsakı aydımlar bilen öwünüp özüňiz öwdirenler bilen yurt bolmaya, milletin todup barya, milletin daşary yurtlarda ornaşyp ýerine gelmek islemeýärler. Türkmeniň ady ýitip barya. Yurtdyňa Berdimuhamedowlaryň tohumuna galmaly boldy. Sen iş öňermeýän ogluňy yurt başyna getirip, yurdy emzik edip onuň agyna berdiň. Sizdiňe yurdy tozdurmany, özüňiz baýamany bilýärsiňiz. Oğlum kıymet hatta yazdı diyen koşkularını yazdı diyen kitaplarını doğru kımağı hem oğrunu siz hatçandan veri yazıcı oldunuz, hatçandan veri şahir oldunuz. Mesliniz de çıtamandı, şahirim oldunuz, yazıcam oldunuz. Tarih kaytalan yandır. Sapar Murad'ın koşkularının kitaplarını yitirim olşarı, bir gün sizin hem yazdım diyen kitaplarınız, yazdım diyen koşkularınız yeryüzünden yitirim bolur. Oğlum hiçbir işi başarmanın sonra ähli işi özüň alyp barýarsın. Gelen mihmanyň öňünde de sen haýsy ýurda gitmeli bolsa da sen ýeriň üzünde döwlet döwletçiligini öwüp diňe çapak çalyp onu götürgilep şeýdip ýurdu dolandyrýan döwlet barmy? Türkmenistan bir serk. Onuň ýolbaşçylary bolsa maskarabarlar diýip siziň daşyňyzdan şeýle gurrun edilýär. Oğluňa döwletde ýolbaşçy goýanyň bilen hiç bir zat üýtgemedi. Şol bir ssenariýa gaýtalanýar. Telewizionyada sanly ulgam arkaly hepde iki gerek geçirilýän maslahatda, ýygnakda şol bir zat gaýtalanýar. Ýurt ýolbaşçy geplemäni hem oňarmaýan üçin onuň sesi efire berilmeýär. Şol bir diktorun maslahat geçdi, ýygnak geçdi, tapşyryk berildi, hasabat soruldy diýen sözleri gaýtarap ýüregiňe düşýär. Näme hasabat berildi? Näme hasap soruldy? O zatlar halka ýetirilmeýär. Sebäbi ýurtda derekli edilýän iş ýok. Ähli berilýän hasabatlar toňundan ýalan bolup çykýar. Eger şeýle bolmasa, ýurt beýle tozmazdy. Ýurtda diňe edenetlik, paraxorluk, aşmyzdaky ýallaklaryň goldamagy bilen siz Hudaýym bolup bilersiňiz. Sebäbi siz Hudaýy hem satyn aldyňyz. Ilatyň ýoluny beklep, ilaty çykgyn suwuny salýanyň üçin ýerde ýişte hasap soralar. Ýöne hasap soracak Allah Taala'nın hem satın alana meňzeýärsiňiz. Eýsem bolsa, siz beýle uzaga gitmezdiňiz. Ýöne ýurt başynda oturup ilaty görkeden jebirje paralarňyň bir gün soragy bardyr. Ýöne ýadyňdan çykarma, siz hem baky därsiňiz. Bize görkeden jebirje paralarňyza bir gün jogap bermeli bolarsyňyz. Gurban goly, seniň we seniň töreňdäki ýallaklaryň meniň maýyp oglumdan başga işiňiz ýok bolsa, etçeňiz edip diýinim. Gurban goly, seniň we seniň daşdöwrüňdäkileriň etýäni bozukluk, etýäni ýurty tozdurmak, ilaty kösemek. Şonuň arasynda meniň maýyp oglum hem öz gününe goýaňyz. Meniň maýyp oglumyň avtologynyň aýnalaryny daşlamakdan başga işiňiz ýok bolsa, alyp gidiň şol avtology. Goý oglum size nesip etsin. Bolmanda da biziň ýurtda ýaşadygymyz bolmady. Biz diňe görüp bolup ýaşadyk. Siz ýurtda ýolbaşçy bolupdyňyz. Biziň diňe görelimiz görüp boldy. Ýekece arda şikaýatyma dogry çözüp berip bildiňmi? Meniň maýyp oglumdan eliň çekden gowy bolardy. Ýokarda Allah bardyr. Allah sizi bir gün görmeli bolar.